Merhaban adamlar, yurdumuzdaki ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalyň Hepdäniň täzelikleriniň şu sanına. Türkmenistanyň prezidenti Owazenaga toplumynyň meseleli boýunça iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti Nowatdaky hökümet meclisini geçirdi. Aşgabatda Türkmenistanyň ýaşar bayramyny gowşurmak dawalaty geçirildi. Türkmenistana Läbik vulkanları öwrülmek boýunça ilkinji giňişçiň ekspedisiýa geçirildi. Türkmenistan we Özbekistan giňerimli forumda sewtara hyzmatdaşlyk oturandyrýarlar. Raşid Meredov Birleşen Arap Emirlikläriniň premier ministriniň ornatary, Taşary işler ministri bilen duguşdy we beýle habarlar. 16 noýabrda jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň ýaşlar bayragynyň eýelerini syýlaglamak dabarasy boldy. Eminler topary 506 dalaşgaryň arasyndan 135 ýeňjeni saýlady. Olaryň hataryna ýokary okuw mekdepleriniň goýlymlary, talipler, mektep okuwçylary, sunga dişgärleri we durly pudoklardan ýaş hunarmenler bar. Dabaraly çäre Maktumuladynaky ýaşlar guramasynyň döredilen gününiň 33 ýyllygyna bagşlandy. Ýeňjilere ýadygarlyk sowgatlar şol sana şahyryň we akyllaryň 300 ýyllygyna münasibetli neşir edilen Maktumul kitaby, şahadatnamalar we gülçemenler gowşuruldy. Aşgabatda Türk medeniýetiniň halkara guramasyna agda döwletleriň medeniýet ministrleriniň hemişelik geňeşiniň 41-nji mejlisi geçirildi. Ol gadymy Türkmen şäheri Änewiň 2024-nji ýylda türki dünýäniň medeni paýtagty diýilip eglan edilmek münasibetli geçirilen çärelerin biri boldy. Duşuga gatnaşçylar şu ýyl Türkmenistana geçirilen çärelere ýokary baha berdiler. Geňeşiň agdalary türki dilli halklaryň medeni mirasyny gorap saklamak we wagt etmek boýunça bilelikdäki tagallalary işçileşdirmek we aral maslahatlaşdylar. Hemde bu barada karar kabul etdiler. Şeýle hem 2025-nji ýyl üçin Türksoýyň işiniň maksatnamasyny tasdiqladylar. Duşugyň netijeleri boýunça jemleýici jarnama gol çekildi. 16 noýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ýol başçysy Raşid Meredowyň başlyklyk etmeginde geçirilen UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporynyň Nowatdaky mejlisinde Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça klublary hakynda düzgünnama gözden geçirildi we tasdiqlanyldy. 18 noýabrda prezident Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Ata Halifoň hemde welaýatlariň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onda Türkmenistanyň owakyjylyk toplumyny ösdürmek, welaýatlarda alınıp berilýän mewsümleýin işleriň barşy hemde owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirişi bilen baglanşykly meselelere garaldy. Döwlet başçysy welaýatlarda ýetişdirilen paxtany iň soňky hanasyna çenli ýygnap almak üçin geçirilýän işlere berk gödäwçilik etmegin, ýygymda kombaynlaryň we beýlek tehnikalaryň, paxta rasalaýjy kärhanalaryň hemde kabul ediş harmanhanalarynyň dolu güýjüne we netijeli işledilmeginiň möhümdigini belledi. 18 noýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginde Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň ýürüýte wekili, Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüne alyş diplomatiýasy boýunça Tewit merkeziniň ýol başçysy bilen duşuş geçirildi. Duşuşyň barşynda hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýynyň esasy meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy we Türkmenistan bilen Tewit merkeziniň bilelikdäki işleriniň dürli taraplaryna garaldy. Şeýle hem Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 79-njy sessiýasynda Türkmenistanyň ileri tutýan garaşlaryna görkezilen maksatlaryň durmuşa geçirilmegi barada pikir alşyldy we ähli mumy gün tertibiniň möhüm meselelerini toplumlaryň çemeleşmegin hemde olaryň çözülmegine Türkmenistanyň goşandynyň ähmiýetini ykdaldy. 19 noýabrda Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulman we Bosniýa we Herçegovinanyň Türkmenistanaky täze bellenen adatdan daşary we dowluk tiýarly elçisi Niýaz Çardaklýanyň anançhatyny kabul etdi. Duşugyň dowamyny elçi oňyň bitaraplyk, deň hukuklyk, özara bähwetli hyzmatdaşlyk ýörelgelerini esaslanýan strategiýany izgiderli durmuşa geçirýän Türkmenistanyň içeri we daşary siýasatynyň ileri tutulýan ugurlary, milli parlamentiň düzümi hemde durly ulgamlarda amal aşyrýan özgörtmeleri kanunçylyk taýdan üpçün etmek boýunça alınıp berilýän işler bilen tanıştyryldy. 18-20 noýabr aralygynda Türkmenistanyň Özbegistan Respublikasynyň medeniýet günleri geçirildi. Medeniýet günleriniň açylyş dabarasy Aşgabatdaky mukamlar köşkünde geçirildi. Bu ýerde ýurdun amal haşam sunuwatynyň eserleriniň sergisi guruldy we
Özbek sungat ustaatlarynyň konserdi boldy. Şeýle hem dörejilik çäresiniň çäklerini Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasyna iki ýurdun ýazyjylarynyň we şahyrlarynyň gatnaşmagyna Magtymguly Praga bagyşlanan dörejilik duşu hemde paýtagtdaky Daşkent seýilgähine Özbekistanyň sungat ustaatlarynyň konserdi, Özbek libaslarynyň görkezilişi, milli tagamlaryň we amal haşam sungatynyň eserleriniň sergisi ýaýbanlandyryldy. Özbekistan Respublikasynyň Türkmenistanaky Medeniýet günleri Lewap welaýatynyň Seýitnazar Seýdadynaky Döwlet Sadly drama teatryna iki ýurdun sungat ustaatlarynyň bilelikdäki konserdi bilen tamamlandy. 20-21 noýabrda Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherinde Türkmenistanyň we Özbekistan Respublikasynyň ikinji Sevtara forumy hemde Özbek haritlarynyň milli sergisi geçirildi. Sergide Özbekistanyň iri döwlet düzümleri we dağ-magdan, metallurgiýa, neft-gaz senagatyna, maşin guruluşyna, elektrik energiýasyna, dokma we himiýa senagatyna, guruluşyk serişdeleri, durmuş tehnikasy, adyk önümleri, lukmançylyk serişdeleri, sowda ulgamlaryna iş alyp barýan kompaniýalary öz diýwarlyklaryny ýaýbanlandyrdylar. İkinji Türkmen-Özbek Sevtara forumy durly pudoklarda hyzmatdaşlygy ösdürmäge gönükdirilen bir näçe mowzuklaryň maslahatlary öz içine aldy. Sowda ykdysady hyzmatdaşlyk, medeni alışmalar we insanperwer gatnaşyklar forumyň esasy ugrulary boldy. 20 noýabrda Duşanbe şäherinde Türkmenistan bilen Täjikistan Respublikasynyň daşary siýasat edaralarynyň arasynda siýasy geňeşmeler geçirildi. Onda Türkmen tarapyna Daşary işler ministriniň ornmasary Ahmet Gurbanow, Täjik tarapyna İmami Sodik Aşurboyzada ýol başçylyk etdi. Geňeşmeleriň dowamyna iki ýurdun arasynda hyzmatdaşlygyň siýasy diplomatik ugry ara alynıp maslahatlaşyldy. Ýokary derejedäki ýygyderli gatnaşyklaryň ähmiýeti nykdaldy. Sewit we halkara düzümleýin hususan Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini özara gatnaşyklara aýratyn ünsverildi. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow 20 noýabrda Birleşen Arap Emirlikleriniň premier ministriniň ornmasary Daşary işler ministri Şeyh Abdullah bin Zeyd Al Nahyan bilen duşdy. Duşuň dowamyna taraplar Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasynda ykdysady, sowda, maýa goýum, energetika ýaly bir näçe ugurlarda iki taraplaryň gatnaşyklary we hyzmatdaşlygy pogtalanyrmagy ara alyp maslahatlaşdylar. Duşuga energetika we infrastruktura ministri Suhayl bin Muhammed Al Mazrui hemde döwlet ministri Ahmet bin Ali Al Sayek hem gatnaşdy. 20 noýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Daşary işler ministriniň ornmasary Serdar Muhammed Turdiýew bilen Hytaý Halk Respublikasynyň Daşary işler ministrliginiň Owganstanyň işleri boýunça ýürüýte wekili Ýuwe Saýaoýunyň ýol başçylygynaky wekiliýetiň arasynda duşuk geçirildi. Taraplar Türkmenistana geçiriljek Owganstan bilen goňşy döwletleriň daşary işler ministrleriniň 5-nji duşugyna taýýarlygyny barşy barada pikir alşdylar. 20 noýabrda Türkmenistanyň Pakistanaky elçisi Atajan Mewlanov we Pakistanyň federal neft ministri Musaddiq Malik Sewitiň energetika zerurlyklaryny kanagatlandyrmagy gönükdirilen Türkmenistan, Owganstan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň taslamalarynyň durmuşa geçirilişini ara alyp maslahatlaşdylar. Gepleşikleriň dowamyna Türkmen tarapy Pakistanyň neft ministrini energetika hyzmatdaşlygynyň meselelerini mundan beýlekde ara alyp maslahatlaşmak üçin Türkmenistana gelip görmäge çagyrdy. 20 noýabrda Aşgabatda awtolog serişdeleriniň sürüjüleriniň arasynda her ýyl geçirilýän döwlet hunar bäsleşiginiň jemleýici tapgyry geçirildi. Onu ýurdun ulaq pudogyna iň ökli hunarmenler ketýeklenildi. Dabaraly çäre bütün dünýä durnukly ulaq gününe taýýarlygyň çäklerine geçirildi we Türkmenistanyň ulaq kommunikasiýalar pudogynyň ötüşleriniň mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşmaga bagşlandy. Türkmen rejissöri Salih Bayramowyň daragdatly çeper filmi Almaty şäherine geçiriljek 17-nji Ewraziýa Halkara Kino Festiwalynyň bäsleşik maksatnamasyna girdildi. Şeýle-de forumda Aşgabatda geçirilen Gorkuda tatly 4-nji Halkara film festiwalyna iň gowy çeper film diýip ikrar edilen Magtymguly Praga atly Türkmen-Özbek filmi görkezdiler. Saparmurad Ataýew Niýazadynaky Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetiniň talibi Dawud Döwletow Gazagystanda geçirilen awraýly bäsleşikde Türk halklaryň iň gowy talibi diýen adam nasip boldy.
Bu bäsleşik Qazaqstanyň Bilim Arkaniyeti adly Milli Innovatsion Ilmi Barlyk Merkezi tarapyndan guralyp, türkü halklaryň ýurtlaryndan gelen gatnaşçylar bir ýere jemledi. Dawud Döwletowyň hödürlän materiallary sport, dörüjülük we ilim boýunça gazanan üstünlüklerini öz içine aldy. Bäsleşiň eminler topary Dawudyň sport yarışlaryna gazanan diplomlaryny, poeziya eserlerine döwlet we halkara derejesindäki bäsleşiklerde gazanan medallaryna ýokary baha berdiler. 22 noýabrda Prezident Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly nowatdaky hökümet mejlisini geçirdi. Onda döwlet durmuşynyň bir näçe meselelerini garaldy. Ilki bilen Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy ýurduň hukuk binýadyny kämilleşdirmek boýunça alınıp berilýän işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler hemde ministrler kabinetiniň ýanyndaky Ulaq we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory gödäwçilik edýän düzümlerine ýerine ýetirilen işler, olaryň netijeleri barada hasabatlar berdiler. Mejlisiň dowamyna Prezident Serdar Berdimuhammedow hasabatlary dinläp, ýurduň durly toplumlaryna, milli ykdysadyýatyň pudoklaryna alınıp berilýän işler, pudoklary mundan beýlekde ösürme uğrundaky wezipeler bilen baglykda degişli ýol başçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Paxtanyň öndürilýän möçberini hasa artdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Oba hojalyk ministrligine, Türkmen paxta döwlet konsernine, ýurdun welaýatlarynyň häkimlerine, ýerleriň kärençileriniň, peýdalanjylarynyň we ýer eýeleriniň işini ýokary derejelere guramak arkaly 2025-nji ýylda Türkmenistan boýunça degişli möçberde paxta öndürilmegini üpçün etmek we gowaçanyň tohumlaryny tasdiklanan meýilnamalara laýyklykda ýerleşdirmek tapşyryldy. Şeýle hem Türkmen paxta döwlet konsernine, Türkmen Oba hyzmat döwlet birleşigine, Suw hojalygy baradaky döwlet komitetine, Türkmen Himiýa döwlet konsernine alyp barýan iş ugrulary boýunça degişli tapşyryklar berildi. Türkmen Milli Aýwan senanamasına göre Qaragış döwri başlandy. Qaragış kış faslynyň öň ýanyna 22 noýabrda başlanyp 7 dekabra çenli 15 gün dowam edýär. Qaragış döwri kışyň ýetip gelenligini öňünden ýatladýar. Şu ýyl kış faslynyň maýly gelmegine garaşylýar. Sebäbi her 40 ýyldan gaýtalanýan we bir-birine juda meňdeş gelýän ýyllara görä ýaşullar 1984-nji ýylyň hem kışynyň maýly gelenligini ýatlaýarlar. Dünya täzelikleri. Älim gözeli 2024 adly halkara gözellik bäteşiňde Daniýa wekilçilik edýän Victoria Kiertelving ýeňiş galandy. Bäteşiň taryhynda ilkinji gezek Skandinawiýa ýurdunyň gatnaşy bu ada munafip boldy. 21 ýaşly Telvik bütün dünýäden 120den gowra bäteşinden öňe saýlandy. Geçen ýylky ýeňji Nikaragwaly Sheynis Palacios'tan täjiň oçurmagy agşamyň jemleýiji wakat boldy. Titanic gemisining ýolçularyny alat edýän sowat berilen öz boşy altyn juwsagydy. Auksiona görülip eşdilmedik bahalara ýetdi we meşhur gem bilen baglanşykly iň gymmat artefakt boldy. 18 karat altından ýasalan gymmat bahary Tiffany & Co. Chronometri 1912-nji ýylda bet başylykdan soň RMS Karpatya gemisi tarapyndan halat edilen 3 baýdynan ýolçunyň minnetdarlyk nyşany ökmünde kapitan Arthur Rostrono sowat berildi. Henry Aldous we ogly auksion öýü bir Amerikan kolleksioneriniň bu gymmatlygy ähli degişli töleleri hasaba alındy. $2 milyon satyn alanlygyny tasdiklady. Özbekistanyň parlamentiniň kanun çykarjy palatasynyň deputatlary gizli seferşikde Abdullah Aripowyň ýurdun hökümet başçy wezipesine gaýtadan saýlanmagyny gollap ses berdiler. Aripow Özbekistanyň hökümet başçy wezipesini 2016-njy ýylyň dekabryndan beri eýleýär. Gollywood'un rejissöri Ridley Scott'un 2000-njy ýylda ekrana çykan meşhur Gladiator filminiň dowamy bolan Gladiator 2 halkara prokatdy $87 milyon toplady. Dinç günlerine kansa yığımları boyunca kazanılan bu görkezi Paramount Pictures Studiosy şehride rejissör üçün rekord derecedir. Täze filmin budjeti $250 milyon geçýär. Häzirki wagtda Gladiator 2 dünýäniň 63 ýurdunda kinoteatrlara çykdy. Ol iň köp giýdejini Beýik Britaniýada, Fransada, Ispaniýada, Awstraliýada we Meksikada toplady. Film Amerikan Birleşik Ştatlaryna we Kanadada 22 noýabrda prokata goýuldylar. Pixar animasiya studiyasy meşhur tapmaşy franşizanyň älimini giňelçek. Köpden bäri garaşylýan Düýçler studiyasy serialyny çykarmaga taýinlanýar. Oň ilkinji görkezi 11 dekabrda bolar. Tomoçlara 4 bölüm araşýar. Sujet multfilmiň 1-nji we 2-nji bölümleriň arasyny bolup geçýär we tomoçlary baş gahrman Riley'niň düýçlerini döretmegiň tolunuzy dünýäsine alyp gidýär.
Hekaye her kimin iň täsirli düýçleri öğretmäge çalışýan düýçler studiosynyň içindäki rejissörlaryň arasyndaky döreçilik bäsesini esaslanýar. Bütün dünýä saglyk goruş guramasynyň täze gözlegleri, güýçli teziň uzak wagtda täsiri bilen çynlaky saglyk meselesiniň arasyndaky binjilik edji bağlanşygy ýüze çykardy. Bilermenleriň gelen netijelerine görä, 85 desibelden ýokary bolan sesiniň 8 sagatlap täsir etmegi bir näçe hoply patologiýalary döredip biler. Ses gapalanmasy inni howanyň gapalanmagy bilen deň derejede daşky goşaw üçin hop gadaplanýar. Sport täzelikleri. Tenisçiler Lima Guseynova ve Aylara Kagabayeva tenis boýunça Aşgabat Open 2024 adly halkara ýaşynyň gyýlaryň arasyndaky 14 ýaşdan kiçi bolan juwut görnüşindäki oýunlarda ýeňçi bollar. Jemleji duşukda Türkmen türkmenleri öz watandaşlary Aynur Anamradowa bilen Näze Hudaýgulyewany 6-4, 6-1 gazabyna ýeňdiler. Çempionluk ýoluna Guseynova bilen Kagabayeva çeyrek finalda we yarım finalda garşydaşlaryna hiç ýeli mümkinçilik alyrmadylar. Olar İranly juwutlar Mehre Parniyan, Şayla Sabah, şeýlehem türkmen tenisçileri Aynur Agymradowa, Cennet Uradaliýewa bilen geçilen duşuklarda 6-0, 6-0 gazabyna bassar 2 ýeňiş kazanmagy başardylar. Aşgabat Open 2024 adly halkara ýaşy Ýewropanyň we Aziýanyň 12 ýurdundan gelen 14 ýaşy çenli tenisçileri bir ýere jemledi. Ýaşlar Türkmenistanyň paýdadandaky Olimpiýa şäheriniň tenis toplumyna geçirildi. Olanlaryň arasynda geçirilen juwutlaryň ýaşda Nazar Amanyeliýewden we Kerimeli Welbekowden ibarat juwut watandaşlary Yunus Anamradowdan we Ali Gelliýewden üstün çykyp ýeňçi bolmagy başardylar. Şeýlelikde türkmen tenisçileri öz ýurtlaryna geçirilen ýaşyň juwutlaryň taparyna hormat münberiniň äkli basgançaklaryny ýerdiler. Alternatif futbol boýunça Türkmenistanyň çempionatynyň 26-njy taparynyň ýygy füýçülen oýunyna Merwden uturly. Marda geçirilen duşuk ýereýleriň peýdasyna 1-0 gazabyna tamamlandy. Ýeňçilerden 34-nji minutda Gowonç Berdimuratov tapawutlandy. Merw 32 utuk bilen çempionluk sanawyna 5-nji orny eýleýär. Alternatif 56 utuk bilen 2-nji ýerde barýar. Türkmenistanyň Futbol Federasiýasy Akal futbol klubynyň hüjümçisi Elman Tagaýew 2024-nji ýylyň oktyabr aýynyň jemleri boýunça ýokary liganyň iň gowy oýunçysy diýip elan etdi. Geçen aýda hüjümçi çempionatyň 3 oýunlarda 4 gol geçirdi. Tagaýew alternatyw bilen bolan oýunyna 2 gol geçirdi. Şeýlem Aşgabat we Köpekdağ klublarynyň derwezine 1 gol geçirmek başardy. 26 ýaşy hüjümçiýiniň netijeli oýuny Akal klubyna ýaşyň sanawyna eýleýän 2-nji orny berkitmäge kömek etdi. Türkmen tenisçileri Hytaýyň Makaowynyň we Mongoliýanyň toparynyň 2-1 gazabyna üstün çykyp, Bahreýne geçirilen Davidson kubunyň zorluklaryň ýaşyna üstünlikli başladylar. Türkmen tenisçileriň indiki garşydaşy ilkinji 2 oýunda 3-0 gazabyna Mongoliýanyň we Hytaýyň Makaowynyň ýygyndalaryny ýeňen Filipinleriň topary bolar. Mehriban adamlar, size yetirmek islen täzeliklerimiz şulardan ibarat. Ähli habarlar bilen Türkmen Portal web saytymyzdan dolugyna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.